Allah tebarek we taala öz pak kelamynda şu ýeriň ýüzünde imanly men diýip ýaşap geçen adamlar we ýaşap ýören adamlar ta kyýamata çenli dört bölümdir. Ine kafirleň gürrüň däl-da. Kafirler porum-porum kafir bar, olaň gürrüň däl. Şu Hudaý, pygamber, şerigat, halal, haram diýip beren adamlary Allatagala dört bölüpdir. Bir bölüm muhajyrlar, Mekgeden Medinä göçenler. Bir bölümi ensarylar, ähli Medine bolup, muhajyrlara gujak açanlar. Bir bar wellezine ja'u min ba'dihim, olardan soňraky gelenler. Dördünjisi, Allah saklasyn, munafyklar. Musulman men diýip, ýürekden Hudaý bilen pygambere kaýyl däl adamlar. Ine sure Haşry baryp okysaň, sekizinji aýat, dokuzynjy aýat, onunjy aýat, on birinji aýat. Rabbymyz Allah Taala bilen goşa serçeň, tertip bilen aýdypdyr şuny. Sekizinji aýat, muhajyrlar, Mekgeden Medinä göçenler. Dokuzynjy aýat, Ensarylar, ähli Medine bolup, mekgeçilere gujak açarlar. Onunjy aýat, Olar iki şolardan soňram geldirdi diýýär. On birinji aýat, Munafyklar gürrüňi. Ady musulmanlaryň gürrüňi, zahyra musulman ýa hakykatynda Hudaý Tagalaň ýanynda kafir ýöne. Sure Tobada-da ýüzlenji aýat, Muhajir, Ensar, olar iki şolaň yzyna düşdüler diýip, üçüsini bir ýerden getirýär. 101-nji aýat, We mimmen hawlakum minel a'rabi munafikun diýýär. Munafyklaň gürrüňi. Yzyndan Allah Taala we aharine minhum başga bir jemaat bar diýip, imanly adamlar iki imanly günäkär musulmanlara aýdypdyr. Onam Allah Taala ýaňky Sure Haşryň sekizinji aýatynda Lil fukara'il muhajirinellezine uhriju min diýarihim we emwalihim Muhajirler çyndan diýanatda zähmet çeken adamlar. Allah Taala Ulaika humus sadikun Hakykatlap dogruçylar diýipdir. Nähili dogruçy bolup durarlar? Berlen moja edilen mojahede, berlen gurbany, feda edilen zat az däl. Uhriju min diýarihim Küllen Mekgeden çykarylypdyrlar-da. Sen şu wagt sen pikir et, bir hak ýol tutunyp dursuň, seni şährinden küllen kowup çykarsalar. Kim durubiler? Hä? Bu günki biz kep etmejek bolýas, gürrüň etmejek bolýas, barmak çommaltdyrmajak bolýas. Allah Taala näme diýýär? Lil fukara'il muhajirin ellezine uhriju min diýarihim şäherlerinden çykaryldy diýýär. We emwalihim mallaryny alyp galypdyrlar diýýär. Hemin tür ýöne kowup çykarylan zatlar-da ýok. Ýebtegûne fadlan minallahi we ridwana, maksatlary näme? Allah razy bolsun. We ýensurunallaha we rasula, Allah bilen pygambere kömekçi diýerler diýýär. Allah taala şonuň hakynda näme diýýär? Ulaike humus sadikun, bular dogruçylar diýipdir. Amal bilen görkezipdirler, jany, maly hemme zady Hudaý ýolunda gurban eden adamlar. Bulara Hudaý taala sadyk diýdi. Ulaike humul sadikun, çyndan Hudaýlykly adam diýip aýtdyr. Ohm dokuzynjy aýatda Allah Taala Ensarilere öwýär. Ýagny ähli Mekge aňyrdan ondan, ýigrimden, otuzdan, kyrkdan, elliden, ýüzden, iki ýüzden, bäş ýüzden göçüp gelýärler. Indi bu taýda bulanda öz güni özüne şola gelmäkä öýlerini arassalaşdyryp, temizleşdirip, öýleri bölüşdirip, iýjek zatlaryny bölüşdirip, şola gelýär diýip şolara hoş bolup, Wellezine tebewwe'ud-dara wal-imane min kablihim wellezine olar-ike tebewwe'ud-dara öýi diýýär teýýarladylar diýýär-de min kablihim olar gelmänkä wal-imane ýürekde iman alap çyndan halys ajap bize berlen nobat olja pygambar gelýär ýarany gelýär diýip garşy çykyp ýürekden razy bolan adamlar Yuhibbune men hajara ileýhim şolar üstümize göçüp gelýär diýip hoş diýýär-de. Şüjre bir ahlakly adamdy Ensaryda. Ve la yecidune fi sudurihim haceten mimma utu. Pygamber indi muhajirlere kärek berýän bolmasa bu göçüp gelen da hiç parhyny däl bulaň diýýär. Gara şola hoş bolsa bolýar diýýär. Şola hoş bolsa bolýar diýýär. Ve yu'tirune ala enfusihim ve lev kana bihim hasasa. Özlerine gerek bolup duran zatlaryny diýýär, olara berýär diýýär. Allah Tagala hakynda näme diýýär? Fe ulaika humul muflihun. Bular-da nejat tapan adamlar diýýär. Muhajirlere näme diýdi Hudaý Tagala? Muhajirlere sadyk, çyn dogruçy imançy diýdi. Ensarylara näme diýdi? Muflihun, nejat tapan adamlar diýdi. Indi gürrüň biziň üstümize, Wellezine ja'u min ba'dihim indi onlanjy aýatynda. Olar iki şondan soram geldi diýýär. Ýani ta kyýamata çenli Allah Taala üçlenji jemaat. Hudaý Taala şu üçlenji jemaatdan razy. Muhajirlerden razy, ensarylardan razy. Şolary ki şolardan soram geldi, şolaryň ahlaklaryny aýtýar. Syfatlaryny aýtýar. Hudaý Taala şolardan razylygyny aýtdyr-da. Ha, şolaryň Malahym söýgüli adamlyklaryny aýtýar. Ol ýüzlenji aýatda-da şo barym sure-i Tawbada. Wes-sabiqunel awwalun minel muhajirin, muhajirler, wel-ensar, ensarylar, ähli Medine, wellezine-ttebe'uhum bi-ihsan, olar ki gowulyk bilen şolaryň yzyna düşdi diýýär-de, muhajirler, ensarylaryň yzyna düşüpdirler. Razyýallahu anhum we radu anh, Allah şolardan-da razy, olar-da Allahdan razy diýýär. Olar Allatagaladan razy. Hudaý Tagala razylygy bize belli-de, ýöne şol adamnyňky çyndan Hudaý diýip beren bolsalar, ýeriň ýüzünde şu wagtyň gürrüňi-de, şolar-da şu wagtda Alladan razy bolmaly. Hudaý Tagalaň berenine, nygmatyna, haýsy bir kynçylyklaryň içinde razy bolmaly şolar Hudaý Tagaladan. Jenneti taýýarladym diýýär Hudaý Tagala. Ulakan piruzy diýip. Indi baraýly aýtjak gürrüňimiz sadaşy, muhajirlere belli, 100% jenneti. Ensarylar-da 100% jenneti. Muňa hiç bir şek ýok. Wellezine ja'u min ba'dihim olar ki şolardan soňram geldiler. Şolaň hakynda Hudaý Tagala şol üç däne sypat aýtýar. Üç däne ýagdaý bar şolarda. Näme bir ýagdaý näme? Wellezine ja'u min ba'dihim olar ki şolardan soňram geldiler. Ta kyýamata çenli Hudaý Tagalaň ýanynda makbul musulmanlar näme etýärler? Ýekulun aýtýarlar diýýär. Rabbena gfir lena ýa Alla bizi bagyşla. Sygy muzare bilen gelipdir. Istimrar, ýagny hemişe şular istigfar edip gezýärler. Rabbena gfir lena, ýagny ýa bizi bagyşla diýmekde näme mana bar? Özlerini günäkär bilýärler. Özleri kemçilik etýän bilýärler. Etýän amallarynda tekepburlary ýok. Etýän amallary gözlerinde görünmeýär. Şijire bir hudaýlykly adamda şijire bolmaly ýagny. Rabbena gfir lana, ýagny bizi bagyşla. Ýagny özünde kemçilik barlygy bilýär. Etýän amaly asyl gözünde görenak, görmeýär. Wellezine yu'tuna ma ataw Etmeli işini etýänler wezipelerine gaýym, namaza gaýym, namaz jemata gaýym, sünnete gaýym, hijaba gaýym, halal-harama gaýym. We kulubuhum wajilatun, ýürekleri gorkuda diýýär ýagny. Ennehum ila rabbihim rajiun. Öz Rablaryndan ýaňy öwrülip barjak, näme ýapar bolarka biziň günümiz? Günümiz näçe bolarka? Allaň ýanynda makbulmyka? Merdutmyka? Imanly giderismika? Soňy näme bolar, näme ýapar bolarka? Soňy näçe bolarka? Şi gaýgy bar şolarda diýýär. Gaýgy bar. Bize gorky sypatlar näme boldy? Muhajirler, ensarlar ta kyýamat çenli makbul musulmanlar özlerini günäkär bilýär. Ondan soň näme? Wal ihwanellezine sebekuna bil iman. Ummatda geçen ulamalar, tamam imanly adamlara doga etýärler diýýär şolar. Ýani geçenler hakynda kinesi ýok. Geçen ummatyň hakynda kudureti ýok. Geçen ummata kafir, muşrik bir zat diýip tekfir edip berenaklar. Kemçilikleri bolupdyr, kabul bolupdyr. Şolaryň hakynda ýalyna imanly adamlar imanly gidipdirler. Şolary Näme etýärler? Bagyşla diýip doga etýärler diýýär. Bagyşla diýip doga etýärler diýýär. Ki, şo biziň Allahumma şony goýupdyrlar bilýäň. Tamam imanly adamlara doga. Ondan sonra näme? Wala tej'al fi kulubina gillan lillezina amanu. Şeýh makbul adamlaň, makbul zenanalaň sypaty şi. Ýagny biziň ýüreklerimizde başga imanly adamlara, imanly zenanlara duşmançylyk goýma diýýärler. Ýani ýüreklerinde Hiç bir musulmana ýamanlyk ýok, bahylçylyk ýok, göripçilik ýok, telekeçilik ýok şolaryň ýüreklerinde. Ýani ýüregi arassa da, şol pygamberimiz näme diýýär? El mu'minu girrun kerimun diýipdir. Imanly adam, çyn imanly adam ak ýürek, arassa. Hiç bir adamyň hakynda ýamanlyk olaryň ýüreklerinde bolmaýar diýýär. O zaman aýtjak bolýanym, şu ýaňky sypatlar bizlerde bolsa, inşallah biz makbul adamlaryň jümlesinden bolup. Hudaý Tagala umyt bar rahmana salyp, imanly äkitsin. Näme etýärler? Özüni günäkär bilmeklik, geçenleriň hakyna doga etmeklik, hiç bir musulmanyň hakynda ýamanlyk ýüreginde bolmasynlyk ýaly. Biri maşyn alýar hoş, motor alýar hoş, ogly bolýar hoş, ogly baýýar hoş, gyzy durmuşa çykýar hoş, musulman ewe gitýär hoş, biri hüjre salýar hoş, diýanat tebliğ etýär hoş, her näme etsin musulman näme etse hoş. Hiç bir musulmanyň hakynda ýüreginde bahylçylyk ýok ýaly ýüreginde. Kine ýamanlyk da ýaly ýamanlyk ýok ýaly. Yzyndaky jemaat näme bolsa on birlenji. Alem tara ilellezine nafakû munafyklar diýipdir da. Ýani şundan aňyrda dige dogry musulmançylyk ýok ýaly. Waý bahyl ol adam ki on muny jadu edip ýaly bilýäňmi? Nagadar kine, nagadar duşmançylyk bilýäňmi? Olar ki dursun diýende. Onşol ýaňky Sure Tobada-da Allah Taala şol ýüzlenji aýatda Muhajir, Ensar, Wellezine tebauhum bi ihsan ondan soňram munafyklar etýär. Ondan soňram ýene bir jemaat bar diýýär Hudaý Taala. Wa aharuna i'tarafu bi zunubihim başga bir jemaat bar muhajir däl olar diýýär. Ensar-da däl diýýär. Kim şolar? Wa aharuna i'tarafu bi zunubihim halatu amalan saliha wa ahara seýýa Şerigata görä başardygyna görä günä-de etýärler, sogap-da etýärler. Günä-de etýärler, sogap-da etýärler diýýär. Umyt bar Allah Tagala şolary öz rahmatyna salsyn diýipdir. Ýöne imanly adamyň sypaty şi, ynsanda hata bolýar-da. Ýa o tarzda şol Wellezine ja'u min ba'dihim şonda günäkär bilýärler ki, hata etýär ynsan özüni. Ynsanda hata bolýar. Mu'miniň hatasy näme bolmaly? Çalajak toba etmeli, istigfar etmeli, hak-gonasy jobran etmeli. Çalamjak öwürmeklik gerek ýa. Onuň inşallah umyt bar. Eger şu ýaňky sypatlar bizlerde bolsa, şoň aladasyny etmeli. Bahylçylyk bir dert. Tekepbur bir dert. Ne şu bir dert de özi. Näme bahylçylyk eder ýalak diýýär-de. Ýusuf aleyhisselamyň doganlary, o näne dogan, sakgal, selle, ol okan heýkelli adamlar. Ýumrukdanjak oglan, dädemiziň kärräk gowalýa diýip muny ogurlap alyp gidip, ho guýa oklap näme ortada? Dädeň kärräk. Goý gawarsyn-da näme? Senden kemelýär. Näme kemelýär? Bahyçlyk bir dert. Düşündirip bilýärmi? Göripçilik bir dert. Halka ýamanlyk bolmaklyk bir dert. Kineli bolup gezmeklik bir dert şulaň özleri. Şu Pygamber Hudaý Allahumma inni a'udu bike minel buhl. Ýa Alla men saňa sygynýan bahyl bolmaklykdan diýýär-de. Şu bahylçylyk beter ynsany heläket oklaýan zat. Iblis şu wagt awwalky günä iki asmanda ýerde boldy. Näme şo? Tekepbur-da. Asmanda iblis tekepbur etdi. Näme üçin? Bahyllyk. Adam ata bahyl bolýar. Näme iş halypa bolmaly diýýär. Meni otdan diýýär. O-da Şu bahylçylyk tekepburçylyga sebäp bolýar. Ýa beýläni eten tekepburçylyk bahylçylyga sebäp bolýar. Ýeriň ýüzünde owalky bolan günä kim? Gabyl Adam öldürdi, doganyny öldürdi. Näme üçin? Bahylçylykda. Şu öz almalymy men aljak diýip bilýäňmi? Otam şu taýdan inşallah Allah Tagalaň ýanynda makbul boljak bolsak, bir-ä şu etýän işimiz gözümize görünmäli, istigfar edip, Hutaýlaryň günden çykaryň istigfar edip, toba edip, geçen ümmatyň hakyna doga edip, hiç bir musulmanyň hakynda ýüregimizde ýamanlyk ebet bolmasyn ýaly. Inşallah umyt bar Hudaýdan bizde makbul adamlar etsin. Eger şu ýagdaýlarda bizde bolmasa, ýerine Hudaý Taala Allah saklasyn, ýagny munafyklardan diýip durdy. Aňyrda dördünji jamaat ki ýerine munafyklar diýip Hudaý saklasyn. Allah bize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.